Hem hanımlar jenaplar, klanymyzyň arasyndaky TDM turnirimiz moşna dowam edip dur. Polifinal oýunumuza geldik we mundan soň sırasy final oýunumuz bolar. Polifinala geçen oýunçularymys Peace Rush, Peace Spectre, Peace Agacan, Peace Void we bular birik bilen oýnap finala çykjak oýunçulardan göreriz. Şu wagtdan moment videony duruzun we kimler geçer hökman suratda belep geçin. Birinji oýunumuz Rush bilen Spectre'niň arasynda bolar. Tak. Yani meniň gözümde Spectre düştü. Sebäbi oýunyň soňunda indi bilen gajagany gyzyp biler, o bolup biler, bu bolup biler. Ýöne öz komandadaşyň bilen oýnaşan wagtyň klanyndaky bilen edip ýere atan bolup, eýden bolup, beýden bolup gereksiz pantofkalarda, gereksiz. Da победить сильнейший diýeli. Da победить сильнейший. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Всем удачи. Vay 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 vay. Tak, oýuny oýuna oturanlar efir görýäňizmi? Spectre Rush. Efiri görýäňizmi? Görýän bolsaňyz atyň. Efiri görýän bolsaňyz atyň. Spectre Rush kim oýuny görýär? Efiri kim görýär? Efiri görýän bolsaňyzlar polny wagt gutarýança oýnaýyn da. Polny wagt gutarýança oýnaň. Ona çyndy däldir. Ona çyndy däldir. Inşallah görýändirler. Ona çyn oýnasalaram, ona çyn oýnalar indi. Всем удачи. Полуфинал için. Полуфинal. Uy, uy, uy. O ne lan? Angardan geldi. Bu ne lan? Pizdiz joystick o. Berdäkiň okunyň degişi o, angardakynyň joystick o. Meniň kommentir edişim o. Lobby haçan diye. Lobby indiki hepde açmamız mümkin ýöne ujeri lobby mi we başga lobby mi? Bilmedim. 3-1. Kim bar? Spectre bar. Tak, ýokary sypdyraly. Hop. Spectre'ın joystick'i gaty gowy. Malades. Malades. Rush'ın hareketleri, onun joystick gowy diýip onu övdüme. Ay. Tipa meniň hareketlerim gowy zat diýen boldy gördüňizmi? 3-3. Давай. Hop. Rush alyatye. Bu ses alan yok mu? Oku gaty gowy diýer. Ok вообще невозможно gowy diýer. Munyň hereketlerini görä däl ýaly tuda çing garazer. Bir face to face kesin faje diýer türkler. Tak, 31 sana adamımız var efirde. Let's go. Belli. Kim alıyor kim alan yok. Yekeceminiz. Gülleyenler Rush aliyediğiniz, ağlayanlar Spectre aliyediğiniz. İyi başla. Uron iyiydi. Bir zat boldu muňa. Spectre gözdeydi. Tak, gülleyenler Rush aliyediğiniz, ağlayanlar Spectre aliyediğiniz. İçe girip oynap başladı indi. 9'a 5. Go iyiydi.
Слишком yakın gelsin. Onunki, по-моему, Android o Spectre'ınki, men sana aýdaýyn. Spectre'ınki, по-моему, Android, iPhone, Apple'dan. Hereket agar, hereket agar, hereket agar. İkisi bilen öňde şu wagt. Hem oylamada hem açık olarda. Rush. Ona çenin oynarlar da. Elleri eşitlerim kafiri. 13'e 6. Ona çenin oynatırlar. Etme. Düşersin, gazma düşersin, yakma düşersin oldu Spectre sonunda. Bu ne lan? Bu ne lan? Gattigo, интересно. Gattigo, интересно. Давай, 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 давай. Давай, çık, çık. Can gitti, can gitti. Ay! Молодцы, пацаны, молодцы, молодцы. Ses alan yok, ses alan yok. Rush ses alan yok. Da vaqt utaryança diýdim, ýöne bular efiri görýärmi, gören ýokmuş, onu bilmedim, düşündiňmi? Aslında vaqt utaryança oynamasyny istedim de. Polfinalda oňat elleri öwrençdi, zaýatdy, oynasınlar, zaýatsınlar. Ýöne efir oýuna başlaman gaýtmadym da bulara. Şoň üçin belki görendändirler, çykmaklary mümkin diýip, oňaça oynasadam problemi ýok diýdim. Korçy gepletmän gepletlemän. Yazdım Raşa diye. Ha, хорошо. Oy oy oy. Молодцы, пацаны, молодцы. Söz yok. Tak hazır bulardan bir yeri geçe. Ağacan bilen Void tayin olan Kings. Uf, uf. Alp yetişmedi aftamat. Alp yetişmedi. Va soňuna çenli. Sizinki hem soňuna çenli. Tayin durun. Kim geçten ara Void geçti mi? Void'dan bağ mı çarptı? Void'e de aydın hukman suratta. Void bağdır deyip umid ettin. Ne çok gideniyor onlara. Bir değse gowu dege, değmesine vapşe değmiyor o. Son 3 minutumuz kaldı chat. Son 3 minut. Oy oy. Ay. Ses vermen oyna başladı Spectre. Mening oynayışım ýaly näçe can ýakmak üçin oynan wagtynda şey diýip ses bermän oynasaň gahar elede. Tak köp raşy gördük. Spectre görmedik, doğru aýtdyňyz. Oy, oy, oy. Spectre'ın taktikasında göreli. Tak, yiğitler.
Bundan soňra polifinalyň bir oýuny bar, ondan soň final oýunumuz bar. Final oýunda kamerany öçürsem näder? Cenk Paul'un spet gözüme düşüpdi. Göz ağrıtýarly. Yok, final oýununda öz kameramy öçürsem diýen. İkisem ses almayan ýaly. Näme üçin ok gitmeýär şu ýerdeni? Dibilizm-da. Kaçma, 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 kaçma. Eýem wagt utarypdyr. Näme uzakrakda durmaly? Okumadım, по-моему. Так, кто победил? Кто кого? Araş finala çıkan oyuncularımızdan biri. Gutliş. Gutliş. Tak. Ay. Tak, 2. minut. 2. minut. Hay hay hay. Şunu azıcık aşağı düşürsem. Hah. Hah. Okey. Tak, Rush geçti finala. Ve Agacan bilen Void kaldı. Agacan, Void. Soňuny oýnaýyňyz sizlerim. Soňuny oýnaýaňyz sizler hem. Şunu aýraly. Bäri goýaly. Okey. Так. Void, Agosh. Şu ikisi-de? Ova. Да победит сильнейший тогда. Полуфинал. Всем удачи. Los Kids. Kim alar chat? Çaklamaňyz, pikiriňiz. Void taktika bilen diye. Agosh alar diýerler ýöne. Agosh bilen Rush oýnanda kim alýar? Rush diye. Rush'a men utsam soň kim bolýan men? Kim utsa şolar diye. Ay bula. Tak, bärde aýdym goýajaktym. Ýöne aýdym goýsam, YouTube'a goýup bolmaýan soň. YouTube'a goýan wagtynda alt işlede otyrap. Açtım zatlar. Grisanyň nerdeligini görmek üçin diýem. Sebrat görkezem, şördäki sveda çürseň näle bolýar?
O normal ekan-da. Нормально. Ağacan köp bir yerde durýar-da. Nu orta bilen çepe gidip gelen bolýar welin ýöne afiş utýar. Afiş kim? Afiş kim? Aleykümselam. Aleykümselam baba. Soňky 7 minut kaldy. Yer alındı. White Book beğendi. Sonra Malova. Üç minut kalanda göverecek. 3 minut kalanda göverecek. Zaten oylamanı. Yani bilýäňiz mi, bilmeýäňiz mi? Bu ýerine geçiyotik ana. Oy, oy, oy. Berlene o kalana bulaw. Gördüňmü? Can nide durdy? Geçti mesteçkasyna. Ayağının ısgını yok, ağacan. Koydu göreli. Bak hey, ses alan yok. Da ağacan pusuptu. Indi Rush oynamak, pusu oynamak herkimin özüniň taktikasy da. Da. Apşa çıkma. Da Chris asin. Hazır. Telegram'dan yazatırlar. Efir göretirler. Ben Telegram'dan okap ona cevap berýärdim da. Void'un taktikası gowy diýe-de. No Türkmenistan'dan oynayada. Bu ses amalanıyor o. Yoptu. Kurtkasına girip dura bu. Oy valla. Vay.
Naçoň üçini-de yok häzir oynap bolanyk emir. Son tudem turnir bolan wagtynda öňünden habar ederiz. Kimler registrasiýa etmek isleýän bolsa, urkman suratda oynap bolýarşyndy. Soňky 3 minuta ýaklaşyberdik. Muhtmy diýe? Muht etjek bolarsa-ba. Endi zaprosymyz gaýyn. Apros. Güllenler void diye, ağlayanlar agoş diye. Let's go. Güllenler void diye, ağlayanlar agoş diye. Son 30 sekundunuz. Bas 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 bas. Agoş'u görmedik. Agoş'u göreli. Ay sağ ol, ay sağ ol. Nu, zatta void utar diýipdirler. Agacan. Agacan, agacan. Alcıratyr agacan. Void okatyp bilmek face to face de diýe-de. Устройствосы или же пинганда bir problemi var. Ne? Pingde problemi bolupdylar. Got to go. Bitti yine gene. Cephe geçti. Özne çekiyor oyuncuları. Özne çekiyor oyuncuları. En köp uzağa gidip bilen yeri. Çıkma çıkma. Öz yerinden çıksan bilen ha. Gitti izne. Ay. Krasavцы. 12'a 12. Son 30 sekund. Endi girdik 30 sekunda. Let's go. Kim yeňe, kim yeňe? Ne agaşyň bu da urşy. Endi hiç kim aýdylmady. Pusup oynamaly, çıkıp oynamaly. Her kim öz oýnaşyny oýnasyn dedik we her kimin öz oýnaşyny görersiz dedik. 13'e 12. Spectre. Spectre. Spectre'm boldu. Void. Void. Çık çık öňe çık öňe çık öňe çık. Ne agoş bermi. Agoş alır diye. Do berden içe de. Približitelně niçe boldu. Tak berde. Tak hanımlar ve cenaplar şu wagt agoş aldı. Gördüm. Ýa polifinalymyzam gutardyk. Indi. Final oýnumuz geldi. Tamadaçylar 2 minut hop.
Final, final, final. Okay. Let's go. Kimler oynuyor? Raş ve Ağacan. Raş ve Ağacan. Agoş. Всем удачи. Öňünden bir aýdyň çat. Kim utar siziň pikiриňizçe? İkisem nähili oynamak isleýän bolsalar, höküşök mansuratda şo şekilde oýnap bilerler. O çıkıp oyna, yatıp oyna, o zatlara gerek yok. Yaz hemme kim özüniň düşünjesini yazsın da. Hop. Açalım verdim. 3, 2, 1, всем no. Tak, bunu şey etsek, mana size turnirin sahypasy. Näzir görýäs. Şunajy kiçildeli, okey. Okey. Ma. Kimler nerden nädip oynap gelip gazandylar ya gazanmadylar. Utdular ya da utmadylar. Всем удачи. Всем удачи. Raş başka suç yazdı. O ne lan? Kışar kaldı lan. Oy, krasavчик. Kim kill alsa, anarki taraf ölse şunu görürsün. Geçirip durala. Uf. Oy. O ne lan? Taş doğru aylanıyor mu? Красавчик. Молодцы. Готовы до тыя. 9-njy minutumuza girdik. Agoşun yeri aralındı. Agoş yerini ütkeder. Taktikalar. Uy. Oku kovda yer o. Yöne слишком krisaçılığı da oynuyor Agoş. Krisaçılık deyip deyinde yapık oynuyor değil de. Krisaçılık deyip demeye gerek yok. Bunu da burada çıkan. Benim internetime 20 ping. 4'e 3. Şubat Agoş 4. Raş 3. Hazır şundan sonki açık oda Raş'ı görürüz. Diyen vaktimde sıraz yatırdı. Sonki 8. minuta girdik chat. Sonki 8. minutaydı. Слишком tiz oynatıyorlar o. XM 50-50 oynatıyor diye de. Есть такое, да. Ой. Bir защита, bir rush dedi. Agoş'un atışam mı o? Uron değiş zaten. Telefon, iPhone gerek. Rush'ın kam go. Boy.
Malades. İkinci Erujan'ın hiç çıkma alanı yok da. Ya Agoş Aliye mi? Yedi altı. Den gidip bari başlayayım. Näme konkurs? Maň atbet beräň de chat moderatorlar. Agoş tattag boss tepini. Sizlerde bot näme şu? Konteyner mi? Şoňa ýapyşypdy, awtomat gylanýar. Patpişçiye göre diýipsiň hädi, o jemlendi aýyam. Jemledik, onu efirde jemledik. UC'lerem berildi. Bir hepde değil de. Bir hepde geçti ya. Vay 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 vay. Hello hello. Malatsy patson. Oy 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 oy. O ne lan? Kim alan bosa nesip etsin onunlar diye de. Anç yukarı gitsek. Final oyunumuz Chat Clan'ın arasındaki TDM. TDM. Näme diýdiňiz? Rush oyuncularımızın var, pısıp oynayanlarım var, internet gov'larım var, internet peslerim var, ID'si boldu. KD'si pesem var, KD'si gov'am var. Yani hemme zaten başında samgılan adamçılık geliyor. Adamçılığın yok olsa şu zatların hemmesi bar olsun yok olsun tapa yok, tolku yok. Vay. Klanına girecek. Haysy oynaşdyrjak diye. Bizlerde klana TDM oynap girmeye gerek yok ha. Özüň belli şetler var. Meniň özümiň Telegram kanalym var. Klanyň özüniň Telegram kanaly bar. Şu TikTok'un zadyny gör. Şapkasyny gör. Glavny sahypasyny. İşte ya. Le? Sen nasıl görmedin Agoş? Abo. Serdar Ali, ayday. Ayt. 12 10. Красавцы. Oy. Taktični hareketler ha. Agoş ön yerine geçti. Son 2 minut. Okuga terbitte yero. Malades. Uceli lobi haçan de uceli lobi indikep de bolmam mümkin nesip bolsa. Wagtymyz bolan ýagdaýynda. Wagtymyz bolmasa açmaz. Ýene etmekçi, nesip bolsa etmekçi. Okay menem diye. Ne bilip yazdın? Men Spektro begencimden yere sıktım yanlış düşünmen diye. Хорошо. Gaz mı düşersin, yakma bir şeysin diye.
Gattu gol gitti. Gattu gol gitti. Vay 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 vay. Yettin şu vaqtlar aşıp olmasa sonra yem boldu. O çıkmıyor o. Can yok. Can yok, can yok, can yok. Özüne çekmeli bu lenginde, özüne çekmeli. Spokojno oturmalı. O bu bedip bilmiyor bu. Den üstüne turup üstüne toplu oynamanı o öyle. Gitti o ha. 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 14-14. Решающий момент. 2 açık olmalı. 2 açık olmalı. Пацаны, давайте. Ha goş yaman. Yaman güzel oynuyor o. Bu priyorum etmenliğini öğreniptir. Priyorum etmenliğini öğreniptir iki tarafta. Biri ortada, biri gırada. Vay. Vay. Oyna oyna koş oyna oyna. Halen berde dur ha. Nietzsche. Nietzsche. 15-15. Ana koş nerede? Ha. Assalamualaikum. Aleyküm bana. Ya ben Chris oynayamam. Khalifa evet. Halipan Chris ama. Sen Halipa'nı özün bilen mi? Biz 30 taleplenemedin. Sırmasın o? Garas malatsi. Birin Rush oynak korkazdın, birin oturup oynak korkazdın. Indi. Abdurrahman bratov utdan специально там качконы. Вот. Yok, indi gara. Sen birden 5'e çenne. Birden 5'e çenne agost. Eğer birden 5'e çenne san çıksa agost uttu karoçi. 6'dan 10'a çenne çıksa Rush uttu. Razı mı sanlarınıza? Hazır san tutken, san çıkarın sticker'da. 6'dan 10'a çenne çıksa sen utken, 1'den 5'e çenne çıksa agost uttu. Sıkıntı yok. Okay. Bas bırak. Let's go. Agost Krisala var da pes sanlar ona düşse. Krisa. Молодцы, ikingizga bellerinize sağlık. Krasavchiki. Video nasip olsa YouTube Play Safe'de görürsünüzler. Agos, eşliyor mu? Agos konteynerin taşında aylanpıyor hala. Agos, sesin geliyor mu? Ya adı koymana gittin mi? Kolo, rahat okuma gittin. Yo, Eşliyor mu? konteynerler gördüm. Ne etip menden okkeşto konteyner. Eşliyor mu Agos? Eşliyor mu? Aydılar. Halipa'nın ikinizi. Halipa servedon. Yağday. O duran mahali falan. Bilenler mi? Ne yıldan beri oynuyor, onu tanıyor, no. Ellerinize sağlık chat. Ellerinize sağlık. Eyvallah brat. Ço Rush Agos açacak sadınız var mı? Yok olsa efirem yapalım indi. Zapisem durduralım. Turnirde inşallah TDM sizinle gireceğiz. İnşallah nasip olsa. İnşallah bu subotaya ondan önce bir hafta içinde tayinlarız nasip olsa. Nasip. İnşallah. Başlar seni hemmemiz bilir. İnşallah hem mekimin arasında TDM konkurs etmekçi. Like atanlar da spasiba.
Indi kim yeňdi diýip goýmaly? Bunyň içinde Agoş yeňdi diýip goýmaly. Agoş yeňdi diýip goýýas we muny sahranit diýen wagtymyzda şo spisykdan görüp bileňiz indi. Men şu gün paýlaşdym-a. Şo taýdan görüp bileňiz netijeleri. Normal sayt ekeni, gaty o sayt ekeni. Tübeleme. Krysaçylyk nirden nire? Onda näme? Elinize sağlık. Sizlere gatnaşmak isleýän bolsaňyzlar, PlaySafe Stream kanaly TikTok'ta we PlaySafe YouTube kanalyna agza bolmaýan ýakdan çykarmaňlar. Ciao ciao. Bye bye.